Salam qadırlı vatandaşlar. Men devlet lideri Murat Qurbanov. Men çıkışımda Amerika giden siyahatım vardı buruna etmeli. Sizin bilişimi diyali Narjan Muzafferova bizim bir ayal doğanlı çıkış etti YouTube'dan. Ol hem apayson güçleri yani miting Amerika'da miting geçirmeni çağırdı ve şu yerde ağırlıklı duruş geçirip yani ağır olmağını çağırdı. Şu mitingde hemmelere dem şartlarda haber verildi. Men şu mitingde katnaşmak için şunun YouTube'daki çıkış edenine cevap verdim. Men barabilecek şu yere sizin bilen birlikte bir hatarda durup mitingde katnaşıp bilecek. Ondan sonra onlar bana arada açığını bildiren sonra men Houston'a gün vardım mitingde. Şu yerde bizim vatandaşlarımız, Türkmen olanlarımız, öğüleri, gurnak, mitingleri, şu yerde bu bir miting geçirdik. Men şu yerde şol vatandaşlarımın ağzı birliklerini, dostluklarını katı gen gördüm ve hayran aldım. Tü ölüme yat yurtta burada doğan yarı birleşip, yani New York'tan gelenler var, hem yerlerden gelen adamlar birleşip şöyle ul miting geçirdik. O miting katı oluştu. Houston'daki adamlar, bütün dünya adamlarını biz görközdik. Şu yerde biz diktatora karşı, teyade konstitusiyanın ülkemelerine, koşmaçılarına karşı deyip ara maslahatlaşıp referandum geçirmeyene biz teklif ediyendik. Ondan başka şu yerde miting geçiren sonra biz olanlarla görüştük. Köp sorularla alıştık. Köp sorularla ben cevap verdim. Olanlar yüreğiyle öz vefalı bilen bizim vatanımıza kömek edip gelýärler, öz doğan vatandaşlarına. Şu zatlar meni hassa gondurdy. Ondan soň biz şondan gün Washington'a gittik. Washington'da şu New York'tan gelen adamlar bilen duşup şöyle mitingleri geçirdik. Şu yerde geçiren mitinglerimiz Türkmen pasportlarının önüne geçirdik. Şu Türkmen pasportlarının önüne de yani men Muhammed Duyucu, Narjan Muzafferova ve şunun toparları birlikte adamlar geldi. Biz şöyle geçirdik. O mitingleri siz YouTube'da görülersiniz. O yerde bir gen görülende, yani bir iyiliğine baranına bir şu yerde emin beyeşnik bizi yani kamera alacak olup, şu Türkmenistan'daki ediyen oyunlarını edecek olup, hakiki neprofesyonalizmi görközüp bizim yanından geçip kamera alacak olup, bir iyiliğinden gitsek ılgak kaçıp maskara olup, ondan sonra o yerde gizlenip o padiyede halis maskara olup, hakiki halkın yigrenýäni görkezdi. Kaçıp yani adamlardan, Türkmen vatandaşlarından hasan maskara olup biz onu yani üstüne gülüp ondan sonra iki oğlan yani gidip video düşürdü onu. Onda da kaçıp ay ne alaca deyin burada prezident yani bunun ne alaca deyin. Ondan başka da şu yerde bunlar yani Arazov, Meret Bayramç yani mitingden korkup bunlar stolun aşağına giyip maskara olup hat yazdılar üstümüze biz terörist yani öldürecek olyas, nimetçek olyas diye. Bunun senaryosu bir hem yerde. Ondan yani polis geldi, yürüdü, polis geldi, bağladı dokumentleri. Bizim ayttık, bolşuyalı. Şolar bize güvünlerini verip, şolar bize yani podдержка verdiler. Bir niren bir Amerikanlar podдержка verdi. Bu haramdağlar olsa adamlardan pul al, pasportunu onur, mafya, Berdi Muhammedov'un mafyası, bir ne alaca deyin adamlar, öz profesyonalizmi görkezmeyen yani öz vatandaşının üstüne hat yazıp onları polisa verip hay ol oyunları biz eline öğrenşen biz ondan korkamız yok. Biz sizin düğünden korkamız yok. Biz sizin mafya prezidenti ahirkına şermenlerden korkamız yok. Beyliklerden ahas. Şunun için ol oyunlar hem pasporttan önüne baranlarda görkezýärler. Bunun namar bir ne alaca deyin mafya oğul edip, Arazov 6 milyonlap cayar Amerika'da. Sen ömründe işletenem 6 milyon alılan o. Onu öydeki, yani Aşgabat'daki ya küçük oğullardaki adamlar serip, imene çörükleri yok şunun. Sen şolardan üy köşklerin yok. İksan elin var, iksan ayın var.
Türkmen ganyny watyň nemäňde, damarlarynda. Ýöne nejis, ganhor, ziyataşnik, haramzada, korrupsioner bolansaň adamlary soýýan. Sen şol wezipe adamly soýmak üçin geldin. Şonuň üçin biz çykyş edip aýtdyk ýüzlerine şonu. Gorkuşup ýanky içine gizlenip security goýupdyrlar. Hay maskara. Men şol ýaly bir ýere barsaň türkmen pasolsy bir maskaraçylyk Hudaý saklasyn. Ne bulan awtoriteti bar, ne bulan bir ýüzi bar, gizlenip dine türkmenleri gynamany bilýär. Şu Türkmenistanyň içinde ýaly. Bu pikir edýär bütün dünýä Türkmenistanyň içi ýaly. Ýolloş haramzadalar. Bütün dünýä bir sivilizasiýa. Adam adam bilen buluşup biler. Adam adama kömek edebilir. Siz hükümetde servis için alınan adamlar, siz adamlara kömek etmeli. Haramzadalar, siz olsa pul alıp, yani pasportlarını $3.000 düzedip hem yerde, Amerika'da, İstanbul'da hem yerde şular. Onun bar şeyle der yöne bir tüvörü şolur şeyle. Bilinse diyemez. Ay haramzadalar. Bolsa da biz aýtjak lazım, aýtdyk. Polisiýa çağırdım, miliýa çağırdım, tapam yok, aýtdyk, geçirdik şu miting, gowy. Ondan soň kongrese gitdik. Kongresde gowy çykyş edip, ýa-ni kongresdagi çykyşlarmy diýip, ýa-ni mitingdagi çykyşlarmy diýip, ýa-ni hat üstüne beýan edip kongrese tapşyrdyk. Kongrese tapşyrdyk. Indi şu material boýunça şu ýöne bir mitingde, şu geçirilen mitinglerin hemme detallaryny, faktlar, argumentlaryny hemmesini ýazyp berdik. Türkmenistan näme bolup geçýär? Bu haramzadalar näme diýär Türkmenistana? Şolardyň hemmesini geçirdik. Ondan başga da çykyş edip YouTube'dan uğratdyk. Onun için yine şeyle Washington'la 2 miting geçirdik. Ondan soň biz toparlama bilen ýa-ni New York'a geldik. New York'ta bütün döwlet halk guramanyň öňüne çykyş etdik. O ýerde diplomatlar geçdi, gördüler. Ýa-ni Ak Sultan Töreýewiň edýän haramlygy 28 ýyllar bütün dünýäni allap Türkmenistana demokratiýa gülýarly allap gelýän onan hakyky ýüzüni görkezdik. Şu ýerde ýine 3 ýerde miting topar geçen mitinglarda biz bütün dünýä döwletlerine görkezdik Türkmenistanyň hakyky ýüzüni. Türkmenistanyň biziň watandaşlaryň, dogan garnaşlaryň kösenýäni. Şo ýere Muhammed Döwelji geldi, men geldim. Bütün Amerikan adamlary Türkmen watandaşlarymyz geldi. Şolaryň biziň bilen goşuşup ul mitingler geçirdik. Şu geçirilen siýasatyma men ul taýyalkasyny bildiresim gelýär. Narjana, Oň Toparna, Houston'daky watandaşlarymyz sag bolun köp. Washington'a gelen aýal maşgala doganlarymyz sag bolun. Bar ýerde bular inim ýaly, jyým ýaly, ýa-ni oglanlar ýegenim ýaly, edil watandaşym doganym ýaly gelip kömek edip, näme gerek agam diýip töwerme hyzmat etdiler, bize goşuldylar, bizi gowladylar, taýýakladylar. Ondan başga da men şu Amerika'da ýaşaýan bar adamlara, bizi gowlanlara sag bolsun bildiresim gelýär. Şu mitingler adamlar soruyor, näme tapawul boldy? Şu 3 tane miting bütün dünýäni aralandyrdy. Bütün dünýä şu mitingde seyredip hakyky problemleri görüp başlady. Ine şu sebäpli men New York'ta ýa-ni hukuk goýan edalaryň ýolbaşçy bilen duşdum. Men şu ýerde aýdyp geçen datlarmy bular ýa maňa diýerler. Sebäbi bular görüpdirler mitingde. Bular katı doğru diýär. Siz aýtmasaňyz biz öz-özümizden aýdyp bilen, siz aýdyn biz sizi gorlar diýip bir şey düşündirdiler. Şoň üçin mitingler hökman gerek. Hökman suratda goşulmaly. Biz şeýdi bütün dünýä aýtmasak boljagyny. Bular hem ýerde ýa haramzadalara çykyş edip diplomatlar gülýarly bizde demokratiýa, bizim prezidentimiz arkada, hemme türkmeni arkada diýip ýa-ni hem ýerde gelip aýdyp ýörler. Şoň üçin mitingler hökman gerek. Gaýrat edin. Niýede miting organizowat edilýän bolsa, urulsa goşulun.
tapawut yok kim? Devleti, Narcan, Muhammed Düji, Harnat Soyunov, Hanamov, kim etse tapawut yok, çıkın da gollan. Siz şu liderler gollan yok, siz Türkmen halkını gollayamayın. Kaişti de, hazır biz zaklучительный stadiya girdik, yani Berdimuhamedov'un finaline varıyız. Şu yerde de sizden hayiş ediyen, şu geçirilecek Türkmenistan'daki mitingler, protestler onun önüne başlayan. Eyyem bir topar vilayetten adamlar özünün ırdatçılığını video şeklinde bile iyi veriyorlar. Audio şeklinde bile iyi veriyorlar. Hemen da tayar adamlar. Uje hemen nokottan geçti. Şu yerde sizden nerede olsanız, şu bizim dünyamızda olsanız özünüz miting geçirirsiniz. Ya ruhsat verilen miting ya da on formatlar köp. Одиночный piket deydi. Yani iki özün piket edip yani suratta yarayan yani kağıdın üstüne lozunglar gerek olsa canlıdan biz size verir ya bir de havalaşın telegramda bize iyi verir. Yanında yüzümüzü görkezmen çıkış edip görkezim. Ondan başka 3-4 olup topar olup çıkış edin. Bir tağımda, daşarda, hoğluyunuzda, tokuyun içinde onun hiç il tapawut yok niye de çıkış ediyenleri diyen sözlerimizin manisi var. Ediyen fikirlerimizin manisi var. Şu fikirlerini yitirecek onun Türkmenistan vatandaşlarında. Ruhlarını kaldırmak için, şunun benetlerini kaldırmak için, şunlar podдержка vermek, yani ediyen işlerine 28 yıllar bunu közünen adamlar şunları kömek etmesin geçer. 14. 15. 16. günler her gün haydi vakti sizleriniz miting gelip YouTube'a koyun ya bir de yiverin tapawudun yok ya bir lideri yiverin koyun şunu. Görsünler adamlar. Görsünler Türkmenistan'daki vatandaşlarımız şu mitingler bizi gollaýar. Ondan daşary biz yani mitingleri 12 sany правозащитный organizatsiýa, hukuk koruyan gurulmalar bilen içini yani projektör hükmünde tutup kimi tutsalar üstüne topulup yani halat eder. Şu yerde mitinglerde biz hiç kime bir kanun hareket ettirmeyecek oluruz. Şunun videomu tamamlayan, şu videomda yeni olarak dolanıp gelecek olan Amerika'daki Türkmen vatandaşlar tanıyakan köpten meğer miting geçip gelýärler. Şu mitingga gatnaşanlardan başka da köp geçip gelýär, tanıyakan hemende. Tuğulüme kıyın görmeyen öz işlerini taşlap, maşgalarını taşlap şunu geçirýärler. Öz vatandaşlarını gollap tanıyakan. Alaytada şu men siýahadymda hyzmat eden oglanlar, men bilen bir hatarda durup mitingde çykyş eden adamlara köp tanıyakan. Organizasyon oglanından Narjana ve onun toparına köp tanıyakan. Siz bütün dünya opozisyon güýçlere görkezdiňiz. Agdy ýeriniň näme demeli? Siz hemmesini çağırıp agdy ýer etdiňiz. Muhammed Düji, men ýyldaşym, men partnýorum politika tarapyndan sana da köp tanıyakan gelen üçin bizi gollap, bizim bilen bir hatarda bolan üçin men köp wagtlardan beri aýdýan Seýedin Muhammed Düji şoň hereketine şoraýary Türkmenistan'da doğulman, öňüwesen adam Türkmen halkı için can berýärdi. Sawun mitingler durmaz, içinde başladygyny ne diýip bolsa bul döwleden bir demokratik ýoluna iýeres. Inni bu zatlar köne zatlar ýat bolup çykar. Türkmenistan täze ýol gider. Taňyakyn sawun.